Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Salam Halmurad ağa. Bugün size mine din jarştan geldiniz. Tüöleme. Şimdi gepleşiklemede başlayıversek bolýar. Sağ olun, çağırın için salam ole çağırın vatandaşlarım. Size de salamu aleyküm hemmeňize bugün ikinji gezek salamlaşýan. Ýa-ni öň ýanyna öçüksüm boldy hepden jem bilen innemädir ole çağırma. O ekranyna ya saytyna mehmançylykdan. Aýdy beriň bolçan. Bolýar. Ine Halmurad ağa görüşmedi ýaly daşdy görükdi gaty ütgeşik zatlar bolup geçýär. Günne täzelik bir haýsy birine ýetişýän bilip bolanok. Inni türkmen vatandaşlarymyň aýtmagyna görä komentariyada gelip ýazýarlar da siz türkmenleri haly taşladyňyz. Türkmenistan bilen işiňizem ýok, diňe daşary urtlar bilen diýip. Meniň ine şu ýerden şu käbir vatandaşlarymyza bir zat ýatlatyp geçmekçi de. Türkmen, sen Türkmenistanyny, sen hem şu planetada, senin döwletiň hem şu planetada ýerleşýär. Şoň üçin daşda görekdäki başga döwletlerdäki bolup geçen zatlardan bir habar bolsaň, sen bir gidip ýyzda galan bir gowakdaky galan bir geçen asyrlardaky galan bir nime bolýan-da, millet bolýan. Şoňa bir döwlet bolýan, daşda görekdäki bolup geçen zatlardan hemmesiniň habaryň bolmaly. Ana şonu sen bir döwlet, täze döwlet gurup bilýän. Şonu gurup bilersiň. Meniň ne berjek ýa-ni aýtjak zatlarym şulardan ibaret. Yok manty gurutda daşdy gurukdaky beýleki döwletlerde bolup geçen zatlardan hemme türkmeniň hem habary bolmaly. Nemen şeýler pikir edýär. Şoň üçin hem bolup geçen zatlary kim ingliz dilini bilenok, kim rus dilini bilenok, biz şu zatlary türkmen dilini aýdyp berýär. Siziň işiňizi has aňsatlaşdyryp, ýeňilleşdirip aýdyp berýär. Sizi raýatlikdan çykarmak isleýär, gepiňiz gasy. Ata doğru ole çağırın şu pikiriniz bilen men radylaşýan. Daş töwreňi bilmesen, daş töwreň bilen gyzyklanmasan, ondan o daşky seredan ya daşky görnüşiň sen içki seredan, içki durmuşyna täsiri bardy. Eger şonu bilmesen, onu täsirden bir habar bolup galýar. Şonuň üçin Türkmenistanyň daş töwreğine bolup geçýän siýasy wakalar, ykdysady ýa-da sosial meseleler bar. Goňşy döwletlerimizde bolup geçýän zatlar bar. İçki daşky ýagdaý bar. Öňki postsovet respublikalaryny uruş gidip dur, Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda. Şu zatlary halka düşünürip ýetirmesek kim etmeli bu işi? Şu zatlar size kemçilik diýip maslahat görkezme berýärler maslahat berän. Onu özleri ýüzüne açdyna çykyş etsin. Ya akyllydary zady bar bolsa aýtsylar kim garşy onu? Ol ýöne ol ýanky şu türkmeniň kümsükligi de öýde bir çykyş eden çykyş etjegi de ýol beren. Şeýdibem diktaturany 30 ýyllap gorap saklap gelirler de bilen şol hökümetiň täsir ediş toparynyň ýadyýan sözlerdir. O zatlary ünsenmermi? Deninden geçten gidiver. Menem birine şunu jogap berdim. Söze odallap ýazýarlar ýöne aňyrdyny başy pikir ýatan. Şonu aýdyn. Bolýa onu näme mesele barda bu söhbetdeşlik eder. Aýdy ber. Ne baştan başlasak Türkmenistan neytral bir döwlet, bir tarap bir döwlet. 1995-nji ýylda 12-nji dekabryny kabul edildi şol. Şonun bären biz özümizi bir tarap döwlet diýip hasap edýäs Türkmenistan şeýlemi? Inni şol bir tarap bolmak üçin 195 döwlet gol çekdi diýe. Saparmurat Niyazowyň aýtmagyna görä 195 döwlet gol çeken, 193 döwletmi şeýleräk gol çekilen. Inni näme üçindir başga ýurtlaryň ýa-ni goh galmagalyna ýa urşuna yenesine goşulmaly däl diýen ikrary kabul edilen. Şu bir tarap bolsaň, senin goşulmaga hakyň ýok. Beýleki döwletlerden näme bolup geçýänem bolsa. Ýöne Berdimuhamedowler bu zatlary üstüni atanakçyp aşaklyk bilen ýa-ni yer astynan suw berip oturýarlar da. Inni şunu bir üstüne birazcık durup geçelim diýende Halmurada halky ýa-ni türkmen milletini beýle bir raýatdyrma bitmesinler. Biz hiç zat göremizok, bilemizok diýip.
Biz emedady görýäsem bilýäsem näçe gizli sakladyklaryçydy. Biz şo zatlaryň üstüne açyp bilýäs. Ine şu ýylky bolan parat bar. Garaşsyzlygy bagyşlanan parat 27-nji olam sentýabra geçirilen 27-nji oktýabrdan. Şol paratda geçirilen ýanky harby teknikalar bar. Şolaryň sany gaty az. Geçen ýylkyna deňäňde, onuň öňki ýyllara deňäňde gaty az. Inni edil teknikalaryň atma oturmaýyn, ýanky yerden ýöreýän teknikalar bar, uruş teknikalary da, BMP diýä, BTR diýä, her ýyl tanklar var, toplar var, ýeneler var, o ýokardan uçýan harby uçorlary bar, ýanky feuşiji uçorlary bar, protivвоздушная оборона, ýanky katyuşalar ýa zenitni raketler var. Men bilen atlaryny dogry tanap oturmaýyn. Ýöne şolaryň sany şu ýylky paratda gaty az. Onu ikisini deňeşdirip gördüm-de. Gaty az. Inni sizin pikiriňizçe şu arada birazjyk giňirek gurun berseňiz eger habaryňyz bar bolsa şu zatlardan. Näme üçin az geçirilýär bu ýyl? Ya olary aýap saklaýarlarmy? Ya ýanky ambarlarda, garajlarda saklaýarlarmy? Ya benzin ýetenokmy? Paratdan geçirmäge nämeler bolup geçýär? Sağ olun. Öyle çağırına tüveleme. Belleri sizin ama garajdan durmuşta da harbi kullukta bolonuz. Onun için şumartana otursunuz harbi teknikani. Daşından sereden adamda diýär de bizden nereden bilýär ka bir harbi teknikalyň adyny ýa olmuşsun diýip. Öyle sana ýyllar boýu harbi bölümde işläp gaýdan denen vatandaşlar onun için bilýän zady kan bu urdanam. Inni soraňyza jogap köpmenne näme diýip aýdyn? Ol şol ýanky 24 fevralda Orsiýet Ukrainanyň üstüne goşun girdenine, uruş turanna şonu urwan bolup Berdimuhammed 2000 esker uğratmak barada söz berdi Putin'e. Bize gelen ýanky şo köşüň içinden gelen habara göre soň bir ýerlerde çap edilen ýalan bolup Orsiýadan bir habar beriş terişletinde näme soň derä ýitip gitdi. Bardy bolup bir ýerlerde gördüm ben. Yani onu wajyp diýip aýryp goýmadym da şonu aýrmalaken bar bir ýerlerde habar ýemesimde çeşmeden ne bar Orsiýadan. Ene Türkmenistan 2000 tane eser uğratjak kömek hökmüne. Bolýar ne jaly adam sany biz uğratmandyr. Onu görüp boljak galle sebäp günnelik içinde de alýordum. Ýöne hökmen Türkmen ýigitleri gitmeliler, Türkmenistanyň harby goşunyna durly milletler wekil bolýar diýip. Sorardan düzülen batalyon mu polk mu giden bolmaga mümkün ýöne biz onu çak edip bilýär. O elimizde fakat ýok, onu dogry tasdiklap bolunýar. Ýöne harby teknika baradaýsa, öňe şo paradyň şu geçen ýylky bilen şu ýylky geçirilen paradyň tapawudynyň bardygy ýa-da uludy görünüp durdy. Gaty selçek harby teknika. Sizin bellek geçişiňe şu ýyl geçen harby teknika gaty selçek. Ýoksa öz dogmasyny öz ýerine oturdygyna sany köperdäýmen de öňküden köpetmek. Ene arkada serdarmyzda ýene de 5 batalyon tank samolyot gelipdir diýip. Ýok. O samolyotly meselesi Niýasyň döwründen bäri Orsiýadan löçüklери uçup gelerdiler Moskwadan. Şu Aktepe'de goýýarlar, ýani Gaşgabatyň eteginde. Şu parat gülleri galdyrýar, soň ýene de ýygyna Orsiýada uçup gidýär. Türkmenistan isterebiti löçükleri ýok. Türkmeniň organizmi götüren ýokary bas demän owany. Ýokary gatlaplarda. Onun üçin indi näme bolup bilen? Şonu söz berdi da Orsiýadan delekçilik edip her öň çykan döwletinden, Eýranyň ýara satyn alyp dur. Ýa-da bir demirgady Koreýa ýüz tutmadyk döwleti ýokmy? Şol sany näme üçin Türkmenistanyň almaly da? Hedin Kaspiň bir ýakasy Türkmenistan, aňyr ýakasy hana olan Astrahan şäheri hem deňiz porty. Bektaşdan deňiz port bar, deňiz Bektaş Okman Krasnovodda elbetde. Bektaşda bar. Bektaşdan ýüklap goýbersek, göni bar ýa Astrahany 4-5 tagadyň dowamyny bir gecede gidýär. Kim olar görüpdi? Şoň üçin şol Türkmenistanyň şol ýaraklaryň selçeklemesi, onu soň şol iskilatlarda SSR zamanyndan galan ok ýaragyň
çıkarılmagy gaty mümkinlik hasap edýän. Bulan näme goýup bereni özleriniň maşa bilýän adam ýokmy diýip hasap edýär. Emma beýle-de onu ýygyrlayan adamlarym bar, onu görýän adamlarym bar, ona şaýat bolýanlarym bar. Ýöne wagty gelende bu barada inni halkary derejesinde derine ýyşy geçirilir. Şu taýda şuňky Türkmenistany özüň hökümet diýip atlandyrýan Jenatkar Topar, onun ýolbaşçylary, olary hyzmat edýän esasana mene mehemeti lükgözi bilen kelle ýalaňaçlap jogap bermeli. Halkary suwdyň. Bulan edýän işi halkary jinaýatyna gabat gelýär. Ene şoň üçin bar meseleler aýdyp borar, näziriň dowamyny aýdyp berin, anyk nämeler bolupdyr, nerelerde bolupdyr. Eger şu soragy dogry diýip beren maglumat bazar etseňiz, onu dowamyna geçirir. Şu ýerde ýanky Irana mene dronlar berýär diýip aýtdyňyzda, şu üstüne durup geçeliň. Ene İran öň boynuny alan okdy. Men yara berdim diýip inni boynuny ally. Onun boynuny äýlelli. Belli bir plança tan berdik diýe-de 500 tan berdik diýe ýanky dronlardan. Öňe niýe 24-nji fevraldan öň berdik diýip aýdýar. Serediň. Öňden üçin beripdir 24-nji fevraldan uruşjagyny bilip beripdirmi? Ya sowgat beripmi? Ýok, sowgat beren näler? Puluna satyn alan bolmaly. Iň ucuz ýanky bir ucuz arzan görnüşi dronlaryň her biriniň bahasy $20,000. 500 tany beripmi, näçe beripdir onu biz bilemdik. 1000 tany beripmi, 5000 beripdirmi? Ýöne göz görteli uçurulup ýere düşürilen bölekleriniň ýanky alamatlary bar, ýanky znaçymy belgiler var. Belgiler, ha, şu belgileri boýunça idarlap bilýärler. Şu dronlar iminni Irany çıkarılýar-da, ýasalýar. Onuň bu zatlaryň üstü açylyp urulan näme dronlaryň hemmesi Irandan bolup durda. Ondan şoň üçin Iran boynuny almaly boldy. Ene berdim diýip. Men şonu aýdyp geçeýin idim-de. Ýa-da ola çarmış. Başlan sözüňiz öýleýän bolup şu taýda şu Iran uruşdan öň berdim diýen görüňi hakykata gabat gelene. Näme üçin? Eger uruşdan öň beren bolsa, näme üçin Russiýa Federasiýasy onu şol dronlary fevralda, martda, aprelde, maýda, iýulda, iýul, awgustda sentýabra çel ullanmady. Demek ýokdur. Bolan bolsa ullanardy. Näme üçin hüjüm eden wagtda ullanmady. Demek ýa-ni ýakyny goýulyp başlanan şol. Başa men başaça düşünüş göremem. Onun için bu maglumat elbette subut edildi. Ana şol urunup yıkılan dronlaryň bölek bıçaklaryny, ana metalyny ya belgisini dura nereden çıkarıldı? Nerelisin onu? Metalyny tanapbaly. Şoň üçin Iran açyk kömek edip otyr. Russiýa tarapyna Gurban bolam ýoşuk bilen şu tarapy, ogly bilen onun hojaýynyň kimdigini bir dowr olar aýan etdiler-de, näme? Taýda bütün dünýä jemgyýeti görüp otyr. Ýöne açyk bermäge gorkýan zady bular şol 95-nji ýylda kabul eden bir taraplyk statusy bar. Oňun bahasy bir köp. Düşünip otyr bütün dünýä jemgyýeti. Wagty geler edýän jenaýatlar üçin jogap berer. Ene şonu aýtjak. Şu ýerde bir nämäni aýdyp geçeli halmada. Ene Matviyenko bar. Sovet Federasiýasynyň nämesi. Ene şol näme diýe bu şu ýylyň maý aýyna gelip gidipdir. Ýanky näme Türkmenistana 2 günlük häzir men şu taýda ekrana getireyim. Ene şey diýe, maýyň 11-den 13-üne çenini diýe delegasiýa Совета Федерации во главе с председателем Совета Федерации Валентиной Матвиенко посетила с рабочим визитом Туркменистан. Ene berde näme diýe? Валентина Матвиенко Россия заинтересована в комплексном развитии всех центральноазиатских стран в повышении уровня безопасности в регионе diye. Näme bolupdyr beýle Türkmenistanyň ýanky Centralna Aziya döwletlerinde näme безопасность повышается, näme bolup geçýär? Ýeme-de
ağlap geçtiniz de Valentina Matviyenko kimdigini vatandaşlarımıza düşündürmek gerek. Bir de ol komsomol yaşlığı var Leningrad'da geçen. Ondan Putin onu Leningrad'ın yankı gubernatör edip koydu, hakim edip. Sonunun son alıp kaydıp getirip yani Sovyet Federasyonu başlığı edip koydu. Sovyet Federasyonu diyeyim, Ortiyette iki palatalı parlament var da aşağısı Duma, yukarısı Senat, yani şol federasyon federasyon demek neymiş? Şol Ortiyet 80 federasyon oblası ya respublika şol yani meşhur bölünün yani birlikleri şol 89 birliğin yol başçıları şol Sovyet Federasyonu var ya yol başçılarının yığınağı diye. Şol başlığı edip koydu. Valentina Matviyenko şol federasiya başlyk bellenen gününden men bilýän ol Türkmenistana gözökçe edilip bellenen. Yani smatriyasy diýilýär, ogurluň dilinde ya kriminalyň dilinde. Ene Türkmenistanyň Orsiýet tarapyndan smatriyasyny Valentina Tereshkova. Onu hiç bir bastır yüzsürdü aýdyp bolar. Matviyenko, Tereshkova der, Matviyenko. Bağışlan şol Matviyenko men olum Valentina bolansa ikisinin ady. Şol indi Matviyenko bilen şu Türkmenistanyň taryhyna seretseň şu elmydama Türkmenistanyň delegasiýa gelse de Leningrad'a gelýändir. Leningrad'dan delegasiýa Orsiýet tarapynyň diňe Leningrad'dan delegasiýa gidýändir aşgalar. Hemme iyi işlerini Türkmenistanyň şol yankı iqtisadi siyasi işlerinin daşının gözökçüsü yani Valentina Matviyenko dep aýtmagy doly esas bar. Şonuň üçin ol aýalyň otakbaryny men göňürema näme iş näme pikir bilen barana maňa düşnükli halkymyza da düşnükli bolar ýaly aýdylmalyda şu Türkmenistanyň ýerasty ýörüsli baýlyklary Orsiýet tarapyna SSR zamanynyň muhutty inna muhuttany marda hiç kim hasabyny bilen hasabadyny beren halkym bilen hiç kim hiç ýerde şoň hasabaty ýöredilen. Onun üçin şol Astrahana tarap deňiz üstü bilen çykyp gidip ýatyr Türkmenistanyň baýlygy, işlenen baýlygy. Ya demir ýol üstü bilen gidip dur, howa ýollary ýapyp bolsaň kanunlaryň bilen akdyr. Gara ýol, demir ýol hem deňiz üstü bilen gidip. Esasan deňiz üstü bilen ullanylýar. Şol Krasnodar porty ýönekä ýere gurulana. Şol Türkmenistanyň ýüklerini Orsiýete çykarmak üçin gurulan port bol. Hakykat bilen şeýle. Şol Valentina Matviyenko şol aýdýar ýa o Merkez Aziýa respublikalaryň umumy howpsuzlygy üçin. Näme bolup duran howpsuzlygy? Odalar dur şol 30 ýyllap şol Merkez Aziýa döwletleri taş töwrüne howp ýekine o insanyň getirilýän ýa şol geraýyn ýa-da terek sowdasy. Oňa esasy aktörleriň biri odalar häzir şol Orsiýet Federasiýasynyň gözlegçiligine bolup dursa Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň transit döwletleri. Şol ýarky geraýyny terek öz üstünden geçirip beýleki döwletleri ýa-da Orsiýetin ýa-da Ukraina üstüne iki kanallar Ýewropa çykarylýar. Men häzir şu gün nähil Ýewropa çykarylýar onçatyny aýdyp berjek. Bütün Ýewropa şu Orsiýete garşy bolansa sowda satygy geçen diýmek. Şol öňürilýän öňü men Merkez Aziýa respublikalaryna ornaşdyrylmaly. Şol sany Türkmenistanyň ýa-da Amerikalar çykandan soň bir hakykatdan terek önümi ya bir şu makbulunu näme bolýar? Göknaryň ekilşi 2-3 köpelipdir da geçen ýyl gaýran. Ondan ol harydy bir ýere ýerleşdirmeli, ardan magazynyň beýleksini. Şu zatlaryň medeli botyr. Onun üçin ol otak howpsuzlygy üçin baranatdy, hökümet warlygyny ýene mergede tasdiklatmak üçin bar gaýdan. Yani Türkmenistanyň Orsiýet tarapyndan gözlegçi Valentina Matviyenko başy resmi işkim barýanlar ezadan şo gidýän. Her ýerde duşup ya Türkmenistanyň çykan delegasiýalary böyle Leningrad'a gelýändir. Ön kadyn tutýanlar men Sankt Peterburg diýmem. Ene şol real ýagdaýly bar. Şo howpsuzlygyň ýokary göterilen täýip bilýär, güýçlenen täýip bilýär. Aповышение diýär. O Näme ol Türkmen şu biz aktivistlerden gorkýan gaýa iki sany. Mümkin
O sonra bizim terörist korkutmalı. O bizim adını tutup oturmayın. O sodurun içinde dostumuz aydı ya şuları tutmalı, atmalı, ne etmeli. Yani olumsa Orsiye'nin gücüklerinin biriydi. Enne stayda aydılmalıda diyenem barda haber gelip dur. Şol yankı Matviyenka gelip gidenden son o Türkmenistan'ın şol azap geçtiğinde bir topar teknikası vardı. Son bir bölümünü yankı Nevtağ'ın kaptalına zapravkada örttürler. Maşin yanlış söyleyen yerde. Bırakçettaki zapravkada. Bir topar kalonu oldu. Sonunun sol zapravkada yankı şol teknika Krasnovodsk'a tarafı uğrattı. Men Türkmen maşy diýip tamak men köne atlar bilen tutýan sebäp Türkmen Niyaz we Galmandy şäheriniň adyny ötürmek. Ene diýmek şo tarapa giden bolsa ýa Krasnovoddan paroma ýüklenmeli ýa-da Bektaşdan paroma ýüklen Astrahana çykarlar. Bilen maýda bolsa bundan hem 4-5 ay. Ýöne ýene-de bir başga gyzykly bir zat bar, onu aýdyp beri. Ol şan şun. Ay bolsa 10 mir gon bir ýa-da 10 kurmuk. Ol Kaspi ýakasyna harby türgelleşik geçirenmeli ýa-da Gurban Gulyň dogmasy. Bir topar tehnikan sürüpdirler, ertipdirler, tarpda turpga. Näme esasyn? Indi oturup oýlanmaly endi çala bir siýasatdan, ykdysadyýatdan ýa harby guruluşdan baş çykarýan adam aýtjak. Näme hok bar Kaspi deňizinde baryp şo taýda ýa-da türgelleşik geçiren ýa. Ene bir gapdalyňa Orsiýet. Sen hojaýyn. 100%. Bir gapda ýene oň bäri ýany Gazagystan. Hem goňşy döwletiň hem ene o bilen hiç açan biziň sözümiň adaşan ýeri ýok. Deňdim o gapdalym ene Azerbaýjan. Olam ene basym ene Turan birliginde döretjek bolýan döwletlerimiziň biri. Türkiýe bilen ne dogan oglan ýa dogan. Ýeke gapdalym ene bäri gapdalyk Eýran galýady. Eýran bilen haçan bilen ýaragly dawasy bolupdy. Şonuň üçin hiç zat ýok ýerden bu üstüne tozan aramak ýa da böyle ýok ýerden ene gowturdup mene şo taýda uçaýyna geçiren bolýar türgelleş. Näme üçin edýär? Men şonu ekspert hökmen aýsa, şonu göz boýagçylyk edýär. Şo bir topar tehnikan sürdüler, getirdiler. Bir gün Türkiýeden bolýarlar ýa 2 saat. Soň şu tehnika hani? Nire gitdi? O harby çatdan geldi deňden garasyny. Ýöne ýygyna harby çata bardym şo tehnika. Nire görünjürmedildi. Ýygyna geçdi habar. Halmara da baran moza paratda görünür de bu ýylky kaçuşylar. Yok, onu paratdan soňky görün ýa onun kun mundan ozal şol geçiren türgelleşigini aýdýan. Şo türgelleşikden soň hani şol tehnika. Eger şol taýdan Bektaşdan ýa Krasnovoddan gamilary ýüklen kömeden Astrahandan Orsiýetden çykarlan bolsa näme bolýar? Indi şol üçin şu taýda men sözümizi takyp bolmak üçin haýşa çyk bolýan harbalarymyzdan Türkmenistanyň ul ofisierlere diýmen orta çyn ofisierleri bar, kiçi çyn ofisierleri bar. Ýazın bize ýetirin, gaýrat edin. Şol ýa-da harby türgelleşigi, siziň harby bölümlerinizden äkidilen harby tehnika şondan soň ýygyna gaýdyp geldimi? Ýa-da gelen bolsa hemmesi geldimi ýa bir bölegi? Ene şonu sizden ulakan haýşa diýär, watandaşlar egini pagalylar. Ýa-da durly ýola bilen bize ýetirip bilersiň. 4-5 ýerde bilen saýtlarymyz bar. Haýsyna ýatsaňyz sizden minnetdar bolar. Ene şu meselede şonu aýtmakçy boldum Orçan. O menim şu köp zatlara inferýän bolyn soňky döwürlerde Ukraina taraply habar berip başlady. Atylýan ýanky raketalar bar. Kaspiň üstünden gelýär diýe. Kaspi deňdinden atylýar diýe. Olar nirden lokasiýasyny bilip bilýärler da nirden atylan bolsa. O Belarusiýanyň üstünden atylmy ýa Orsiýetden atylýarmy ýa bu Krim tarapdan atylýarmy olar bilip oturan ýerine. Şo Kaspydan atylyp gelýän ýanky zenitni raket nemeler bar, o raketalar. Ine şolary opredilýat edip bilýärler, üstüni açyp bilýärler.
Ine şonu Kasp'den gelýän ya raketler diýip aýdýar. Gelip düşen ýerine çen aýdýarlar. Inni meniň pikirimçe şo Kaspyny Türkmenistanyň teknikalar üçin ulanýarlar. Şo ýerde bir bölegini Kasp'de saklaýan bolmaklary mümkin. O ýeri Kaspyň ýanky neme dostup bar da Türkmenistanyň bar, Orsetiyanyň bar, Gazagstanyň bar, Azerbaýjanyň bar. Ýöne Azerbaýjanyň atmajagy belli zat. Azerbaýjanyň o hiç ili Ukraina bilen nemeleri ýok. Bir dawasy ýok. Gaýtam tersine. Men pikirimçe Ukrainany gollaýar diýip düşünýän Azerbaýjan. Olaryň atma haky ýok. Gazaklar atıp bilermi, bilmezmi onu biljekler. Ýöne Türkmenistan 100% atıp biler. Täbi ymykly Russiýanyň golatyna. Türkmenistan bir zapasnoy aerodromy ýaly hasaplaýarlar. Islan wagtlar gelýärler, islan wagtlar gidýärler. Kaspy deňdiňem hem ulanýarlar. Ýanky iki ara gatnaşyk we Orsiýet Türkmenistan Kaspyň üstü bilen edil özleriniň öýüne gelip giden ýaly ulanýarlar. Şo ýollary. Men pikirimçe şo atylýan raketler, Kaspydan atylýan raketler Türkmenistanyň bolmaly. Olsan bärde aýdylmaly bir zat barda. Şol Kaspy deňdi 5 döwletiň arasynda häzir şu güne çeli paýlaşylan. On statusy belli-de, anykdyr. Ýöne umumy dolanşykda diýip aýdylýardy. Ýöne şu sen terk şu menki ol onku diýip deňiz paýlaşylan edy. Deňiziň statusy belli-de. Şonuň üçin Orsiýet o taýda hojaýynçylyk edip biler. Enne aýtdyňyz da şol atylýan raketler Türkmenistanyňky bolup bilerdi. Ýöne men şu taýda aýtjak bolýan zadym men şol uzağa atylýan raketler Türkmenistanyň barlygyna men ynanmam ýok. Bazyr ol gysgy 30 kilometrmi 50 mi 100 atýan. Ýöne ol Kaspy deňdinden hemen Ukraina ol raketa bilen urulýan şäherlerine ýetmek üçin şonça kuwatly raketler bar Türkmenistan. Men onçadan bilemem, onun üçin o planda diýip aýtsam onda men ýalňyş. Satyn ally Türkmenistan diýip öwnýär onu da paratda. Yo, on öwünýä bar o kırlatýan kanatly raketalaryň bar. Ýöne olaň muktary näçe? Ola ýerden atylýan raketalaryň. Ýa-ni deňizden gämiň üstüne atylýan raketalaryň. Onunla birce korvet bar men bilşime göre şolar ýaly raketany atyp biläjek Türkmenistanyň bir korvet bar. Şondan atylym ýa Orsiýetin ýa harby emesinden atylym. O taýda SSR döwründen bäri Krasnoznamёnny Kaspiyskaya flotiliýa diýip. Ine şo bardy. Ine şolum Orsiýetin emesi bazasy olanky Derbentde bar, bazasy Astrahanyna bar, bazasy bilema ondan şol ýokarrakda bolgan kenarlarynda ýene bir ýerde bizin bazalar bolmaly harby bazar. Belki şo taýda bazir dediýän ýamilerinden atylýandyr. Ýöne bu taýda biz Türkmenistanyň diýsek, onu biz ýalňyşa elmede subutnama ýok. Ýöne biz çak edip biler. Belki şol raketler başga döwletlerden getirilip, ana şol Eýranyň raketlerini berdik diýär. Eýran nerden ugry diýär Orsiýede. Belki şol Serhet ýakadan ýene de Kaspy deňdinden belki Türkmenistanyň üstünden ýene şol ýalyp edip uradylýany bolmagy mümkin. Kim bilýär? O Eýran neme bar da bir bölegi Eýrana da degişillä Kaspynyň. Şoň üçin aýdýan bedenki şu meselede çaklama. Ýöne şo Putin näme diýse, o atalog ikidem ýa Gurban bolam, oň dogmasam leppeý diýip öňünde bükülip durdy. Onun üçin o taýda geçirilmejek zat ýok. Yaram bolsun, okam bolsun, därem bolsun, geraýynam bolsun. Näme meseleler geçirilir. Olaň özleri dikme serdar diýil ýani şol. Ozal dikme serdar bar bolsa, bular ne dikme serdar. İkisi atalog. Boldy. Göni öz ýüzüne açdylar. Dünýä jemgyýetiniň bize oňa artyk mesuliyetnama da gerekli. Ene şeýle bolýan. Gaty bir neme tarapy bar da meselem biz görüp otursa Russiýanyň häzir dünýä möçberini ýüzüniň nähili bir ýokdugyny, ýüzü galmady da islenik ýurda baranny nä derejede bir piçel diýerler. Inni yeňiljegem görünüp dur ýöne
Bunu terör devlet deyip ilan edilse bütün dünyada onu şu terör devleti gollanı şu Türkmenistan'a näme ziyan yetip biler. Şu arada näme edip bilecek. Oho, buna yetibilecek ziyanı orsiýetyny girdilen sanksiýadan ya şoň çek cezasından ya jerimetinden az bolma. Ne bombalanyp durda Ukraina. Şäherler boşap kaldy. Owalar gyrgynçylyga berildi. Millet san näçe 14 milyon çumahan bosgunçylykda gözükdi Ukrainalar. 14 milyon öýünü öwdany terk edip ýurdu taşlap gider. Olaram erkek kişiler der. Olasa denarlar bilen kämillik ýaşyna yetmedik çagyny. Hep erkek kişiler 60 ýaşaýança ya 55'den geçýänçe çykmagy ursady ýok eger üç çagasy bolmasa edin. Şonuň üçin Türkmenistan ştaýda agresora kömek edýän bolsa, agresorum Orsiýet, onu görnüp dur. Ukraina çodana Orsiýetyň üstüne Orsiýet çoldy Ukrainanyň üstüne. Näme dawan jenjelim bar bolsa onun storgun başyna oturup çözüp bolýar. Bir günde çözmesen bir ýylda çöz. Ýöne çözmek gerek. Men şunu diýdim, men sözüm gördiýänden siýasat indi ýöremeýär 20 asapda. Şoň üçin Gurban oglum, onuň hökümeti, onuň töweregine näkile gorşaýarlar jogap bermeli bol bu zatlar üçin. Ýöne Türkmenistanyň boyuna düşjek zatlar bar. Belki ýene de bir kinesil soň bilen reparasiýa tölemeli bolsa Ukraina. Şu halkymyzyň ýerasy baýlyklaryny hasabyny. Ona Ondan sonra matal söylemeden doğru değil mi? Yok, onu bizim nesilleme söylemeli bol. Ştaýda bana sonra vermekler mümkün. Hamra da ona hil bolýar. O jenayete dene atalogul on töwregi on eden ziyanını bizim nesilleme söylemeli. Bu adaletli barmy diýip. Bu adaletli vatandaşlar. Näme? Esas şol edilip oturan şuň kun jenayete garşy çykmasaňyz, garşylyk görkezmeseň diýmeksiz ogra şäherlik bolýar. Sesin çıkarmayan halkım oğra şäherlik bolýar. Orsiýetyň halky töler. 2-3-5 nesil belki töler. Şuňky ýetirilip oturan ýa-ni maddi material ýemän ziýany. Öwedin dolmak üçin. Türkmenistana tölemeli. Indi görnüp durda kömek edýär. Bize şol anyk sağlam üstüne çaymak galy. Onuň ýurdu barsa besbelli bol. Aýda oturýar ýurduň içine adamlar habar berýär. Kalony şeýle geçdi de ýydyna gelen. Soňra haçan başlady şo kalonyň hereketi Matwiýenke gelip gitenden soň 3-4 günden soň başlandy diými? Geleni şu zatlaryň gurrun edilen bolmady. Eger Matwiýenke gelmäkä şol kalony ýören bolsa, on Matwiýenkaň gepem ýok, gurrunam ýok aramy. Diýmek, şol gelenden soň ýöreýän bolsa, diýmek şol gatnaşmagyny bir zatlar arap maslahatlaşypdyr, ýa karar alındyr. Şoň netijesinde de Türkmenistan galan tehnikalar käm Türkmenistanyň nämen saýyp berek watandaşlarymyza düşnük bolar. Iki tane hareket edip duran diviziýa bar. Her diviziýada da 25.000-28.000 harby adam gulluk edýär. Şolaryň hem okyaragy harby tehnikata. Ýene de bir diviziýa rezerw şaýsap tehnika okyara hemmesi üçin. Ýene bir diviziýa üçin. Üç diviziýada bir armiýa bolýar. Bir armiýa ähli ömesi tehnikasy Türkmenistanyň jemlenen SSR ýykylan gününe. Ondan daşgary Warşawa dagawory ýa-ni şertnamasy bozuldy boly. Polşadan, Germaniýadan, Ruminiýadan, ondan näme bi Wengriýadan, Bolgariýadan, garaş hemme şol ýema girýänlerden şu Sowet gaşynyň tehnikalar çykarly. Şoň bir bölegi meňne bilýän aviasiýa, ýa-ni samolyotlar Krasnovodun ýemesine harby bazasyny soň Neftdagyň ýa-ni harby bazasyny Kızlarbadyň aerodromuny harby Aşgabatyň etegindäki AKP harby aerodromuny Maradaky Mar 2 harby aerodromuny goşmaçy öňkü duran polklaryň üstüne goşmaçy 2-3 tane polkun harby tehnika ýa-ni samolyotlar we vertolyotlary getirildi. Han şolar bir bölegi niýaz satdy. Kime? Owan laqylary.
Abdurreşit dostumu yenen birini kim tayaga gorkutsa soň öňüne iki bükülip beni deger degmezine satdy. Ok yaranyň bir topun. Bir bölük hana beden ogurlyklaryň üstüni yapmak üçin hani bilmeýän ıskylady partlatdylar 11-nji ýyl. Yüzler şadım wepat boldy bilmeýän. Bulan jenaýaty ýygy oturana berdi Muhammed bilen edip oturar. Innem şo galan şo üç divizia ok yaragy bar. Şumar bir diviziyada ýok, Türkmenistanyň gullugy diýen, ýa gullugy şaharly. Diýmek iki divizia ok yaragy bolaýman şolar. Han şolar. Ya bar bolsa diýmek şuma şol kerwan urap çykarylýan şol yaraglar bolmaly. Täp Orstiýadyň ok atýan emeleri var, puşkalar diýip aýdýlar. Halkymyzda düşüklü bolar ýa. Emma şoňa salynmaly snaryadlary oturup atyp atyp. Bizde bolsa snaryad kene. Iskalatlar. Nevtdaň etegine, Krasnovodskiň etegine, Kızlarbadyň etegine. Näçe gektarlap duran iskalatlar var. Ene jogat. Men şu harby işleri alyp bardym ýokary sebäpden men şondan bilýär. Nirde nämen bardy? Ondan öňe men 14 ýyl pawon götüren. O biziň halkymyz grazdan bolan soň harby işler bilen meşgullar bolsa. Ýöne şu taýda da milliardlap ene dollarlar ýatyrdy. Eslerden gal. Hemmejigini ýerine çyrşadyr. Galyny mana çemgelene satyp berdi. Ukrainada da şeýdip satdylar da hani. Yoga bir topar yaraglar. Esler zamandan galan ikinji güýçli derjawa şo Orstiýat bilen deň durmaly. Han galan ok yaragy. Olaryň iyi biýip satyp bene olaryň aligarklar ýoguny ýandylar. Ya şuň uruşmagy olarda yaragy. Ene korrupsiýa etdirýän işi şol bolsa. Dogry Halmurada. Onda biz ýanky siziň haýyşyňyzy bir ýerek ýene gaýtalaýyn. Ähli harbylardan haýyş edýäs. Şu barada bilýän maglumatlaryňyzy biziň kanalymyzda uğrasaňyz gaty minnetdar bolardyk. Onda näme Halmurada şu ýerde tamamlaýalymmy? Bolar çarynlar. Sag bolun çagyryňyz üçin, işiňizde üstünlük. Vatandaşlar sizem sag oturun, şular ýaly ýerde aktiv hereket etmeň wagty geldi, döwri geldi. Şol işleri bizden maşa etjek adam ýok. Biz ýani bütün halk bolup etmeli. Bir adam, 10 adam, 100 adam etmeli işi däl. Bunu bütün halk bolup etmeli iş. Her bir adam öz ýerini, öz ornuny, öz elden geleni başardygyny edip bermeli. Sen başarmayan işin etdi hiç kime biz yüz tutamda ýöne başarýança işleňizi edäýler. Ol bu ýöne kysada dil bilen aýdymyz biziň grazdanlyk borjumyz her biri. Watançylyk watandaşlyk borjum. Mene şonu aýdýan. Bolýa sag bolun, saglypda bolşaň, ol şan sizde sag bolup çagyryn üçin. Bolýa sag bolun.